Häzirki döwürde gahrman arkadagymyzyň milli saglygy görüşilgänine başlan giňmeçörli özgörtmeleriniň arkadagy gahrman serdarymyzyň parasatly ýol başçylygyny üstünlikli durmuşa geçirmek netijesinde halka ýetirilýän lukmançylyk hyzmatlarynyň hili hemde görnüşleri ýokarlandy. Munyň özi ýurdumyzda sagdan durmuş ýerelgileriniň berkidilmegi, adamlaryň aýratynam çağılan saglygyny goramak bilen baglanyşykly meseleleň döwletimiziň hemişelik üns merkezinde saklanmagynyň aýdyň meýwesiri. Bilen Hatay Halk Respublikasynyň Pekin Hatay Lukmançylyk Uniwersitetiniň rektory Tan Çyjonyň ýurdumyzyň saglygy görüşilgänine degişli düzümleň ýol başçylary hemde wekiller bilen duşuşy görli. Işçiň we netijeli ýagdaýda geçen duşuşyň çäklerini gahrman arkadagymyzyň we hormatly prezidentimiziň ýygyderli tagallar netijesinde iki ýurdun arasynda saglyk görüşi we bilim ulgamyna hyzmatdaşlygyň ötüşiň täze derejesine çykýanyny bellenildi. Soňky ýyllarda dünýä giňişligine adaty lukmançylyga möhüm ähmiýet berilýär. Şunda Hitaýyň müň ýyllardan göz başaýan lukmançylyk tejribesi bilen Türkmenistanyň dermanlyk ösümlikleri baý tebigy şertleriniň utgaşdyrylmagynyň ähmiýetliligine üns berildi. Munyň özi häzirki zaman lukmançylyk ilminiň gazananlarynyň köp asyrlyk tejribelen işiň özleşdirilmegine giň ýol açýar. Duşukda belenilşiyali häzirki zaman ilminiň we täzeçil bilimiň gazananlary insan saglygynyň goragyna gönükdirilýär. Bu bolsa özüniň oňy netijesini berýär. Şol wagtyň özüne degişli gurlar boýunça hyzmatdaşlygy işçileşdirmek, ony mundan wirakda ösürmek üçin ägir dolu mümkinçilikler bar. Hatay Halk Respublikasynyň Pekin Hatay Lukmançylyk Uniwersitetiniň rektory Türkmen topragyna bildirilen mehman söýgörlük, meýilleşdirilen çäreleň ýokary guramaçylyk derejesiniň öpçün edilýänligi üçin hormatly prezidentimiz hemde gahrman arkadagymyza çoňur hoşallygyny beýan etdi. Soňra bu ýerde Murat Garriýew adyndaky Türkmenistanyň Döwlet Lukmançylyk Uniwersitetini bilen Pekiniň Hatay Lukmançylyk Uniwersitetiniň arasynda Türkmen Hatay adaty däl lukmançylygy merkezini döretmek barada özara düşünşmek ähtnama gol çekmek dabarasy boldy. Munyň özi ýurdumyzda lukmançylyk hyzmatlaryny giňeltmegiň ýolynaky möhüm ädime uruldy.